Türkmenistandan da sarı yurtlara esasan hem Türkiýe gitmek üçin viza almak isleýän raýatlar ýene-de gosmaçy çäklendirici talaplary bilen yüzbe-yüz boldular. Dilden mälim edilýän täze düzüne laýyklykda indi da sarı ýurda gitsek raýatyň ýzyna dolanyp geljekdigine kepil bolmaly, döwlet işgäriniň bankda karzy bolmaly däl. Habarçylarymyz agyr ykdysady krizisiň arasynda bankdan karz almadyk büdjet işgärleriniň juda azdygyna üns çekýärler. Geçen ýylyň sentýabrynda Aşgabat Ankara ýüzlenip Türkmenistanlylar üçin 30 günlük vizasyz syýahat düzgüniniň ýatyrylmagyny gazandy. Mundan soň türkmen migrantlarynyň esasy ugru bolan Türkiýe asmak mümkinçilikleri hem göz görtüle çäklendirildi. Häzirki wagtda Aşgabatdaky Türk konsullugundan Türkiýe viza astyrmak üçin ýüz tutulýan vizanyň görnüşine görä 18 töwerek resmi nama talap edilýär. Bularyň arasynda adamyň şahsiýetini tasdiklayan dokumentler, sosial statusyny we maşgala ýagdaýyny görkezýän dokumentler, şeýle-de işleýän ýerinden kepilnama, aýlyk hakynda maglumat we bank hasabyndan soňky 3 aýyň hasabaty ýaly resmi namalardan daşary dürli himayetkärlik hatlary, ýakynlarynyň borçnamalary, kepillendiriş hatlary bar. Ýöne bularyň hataryndan Türkiýe gitmek isleýän raýatyň ýzyna dolanjakdygyny kepil etmeli adamy tapmagyň has kyndygy bellenilýär. Ilki bilen kepil bolmaly şahsiýet döwlet edarasynda işleýän bolmaly, ol zähmet çekýän ýerinden degişli guwanamany alyp, viza ýüz tutýan bilen yerli adalet bölümine barmaly we oňa kepil bolýanlygy baradaky arza gol çekmeli. Dip viza üçin ýüz tutan ýasaýjylaryň biri 10 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Emma ol ähli gerekli resmi namalary toplap viza üçin ýüz tutanyndan soň arzasynyň ret edilendigini aýtdy. Habarçymyz munyň kepil bolmaly adam bilen bagly girdilen täze düzgün bilen iltiçiklidigini anyklady. Indi kepil geçmeli adamyň bankda karzynyň bardygy ýa ýokdugy barlanýar islendik sebäp şol sanda ipotek üçin hem karz alynan bolsa, onda ol döwlet işgäriniň kepillik baradaky arzasy ret edilýär. Özüňe kepil geçip biljek adamy tapmak mundan ozalam kyndy. Her kim uzagrak dogan garyndaşlaryndan haýyş ederdi. Häzir büdjetçileriň arasynda bankdan karz almadyk barmy? Olaryň köpüsi hut bank karzlary sebäpli döwletiň işini taşlamaýarlar. Bu täze talabyň sebäbini düşündirjek hem bolmaýarlar. Dip habarçymyzyň söhbetde nykdy. Habarçylarymyz viza almak bilen bagly edilýän çykdyjylaryň gara bazyryň kursu bilen $1000 golaýlandygyny belleýärler. Mundanyň viza üçin arza ret edilen halatynda viza ýa-da hyzmat tölegleriniň ýzyna gaýtarylmaýandygy hem resmi ýagdaýda duýdurylypdy. Synçylar we hukuk goraýjylar Türkmen hökümetiniň raýatlaryň ýurdun dasyna çykmagyny çäklendirip, olara gözekçiligi güýçlendirmek tinançyklary bilen baglanşdyrýarlar.